Gündelik durmuşumuzda yerden oýanan wagtymyz bu dinniňi öçürüp ýatsammy ýa-da tursammy diýen karar bilen aşaýar. Günümizde wagtyň näme derejede gymmatly zatlygyny bilýäs we bu sebäpden çalt karar bermek isleýäs. Bäbeklik wagtyna başlayan bu karar bermek meselesi gün geçdikçe köpelip kynýagda gelip başlaýar. Kararsızlyk hastalyga öwrilen wagty bolsa başgalaryň pikirlerini we kararlaryna bagly ýagdaýa getirýär. Başkalardan bu arada pikir almak bizi gowduydursa da, gün geçdikçe has köp kişiden pikir sorap, başkalarının pikirlerini almagy bir hastalyk ýagdaýyna getirse, ana şonda durmuşymyzdaki meseleler bilen has köp garşylaşyp bilýäs. Kararsızlyk durmuşymyzda özüni 3 ýagdaýda görkezip bilýändir. Biri, iki zadyň arasyndan saýlaw etmek, meselem bu kinony görsem ýa-da bu kinony görsemmi diýen ýaly. İkincisi bolsa, bir zady isläp, onuň negativ, ýani bize negativ täsir etjek ýagdaýyny islemelik, ýani gülüni söýýän bolsak, dikenden söýmeli diýen manada. Üçüncüsi bolsa, ikisini hem islemen birini saýlamak mejburuna bolmak. Kararsızlyğa özümizde bolan anam. Köp pikir etmek, geçmişte edilen ýalňyşlardan gorkmak ýaly faktorlar hem değişli bolup durýar. Bu sebäpden özümizi tanasak, karar vermek usullaryny öwrensek, gerek bolsa professional kişilerden bu arada kömek sorasak, kararsızlygyň üstesinden gelip bileriz. Kararsızlyk diýilýän zady ýaşaýan wagtymyz beýnimiziň prefrontal korteksi, ýagny pikir etmek we planlama merkezi we duýgu merkezimiz bolan amigdala hem has köp işleýär. Bu da karar vermek has çylşyrymly ýagdaýa getirýändir. Şu taýda şeýle bir soraw bar. Kararsızlygyň peýdalary barmyna? Kararsızlyk bize şunu diýip biler. Dur, birazjyk pikir et, maglumat topla, duýgularyňy diňle. Munyň faýdasyna puşmanlyklaryň we ýalňyşlaryň öňüne geçip bilersin. Mende şeýle bir pikir bar. Kararsız bolup ýaşanmazdan ýalňyş hem bolsa bir karar bersek, gowy gelmeýsem, ýalňyş karar hem bersek, ýolda gidip barýarkak, şol ýalňyşlarymyzdan ders çykaryp, düzeldip bolaýjak ýalňyşlary düzeldip gitsek, näle bolardy? Hemmämiz bilýäs, karar bermek durmuşymyzyň iň kyn pursatlary. Käbir insanlar dowulan pursatyndan başlap, kararsız insanlar bolup doğup bilýärler. Meselem, akşam näme nahar iýjekligine çelli kararlar bermekde gatyk kynçylyk çekýärler. Hakikatdan hem karar vermek näme üçin kynay? Karar berilýän wagty maglumat toplamak we maksat edinmek ýaly kyn ädimi öz içine alýarlygy sebäpli. Karar vermekde kynçylyk döredir we bizi şol wagt sägindirir ýa-da başga görnüşde bize täsir edip bilýär. Karar berilýän wagty özümizi kontrol etmek üçin beýnimizdäki maglumatlar gutaranyna bizi közäp bilýär. Bu da beynimizi täzeden zaryatdan doldurýançak täze kararlar bermegi kynlaşdyrýar. Öňden görjülükli pikir etmek ýaly meseleler karar berýän wagtymyzda täsir edip ýalňyş karar bermegimize sebäp bolup bilýär. Hemme zadyň gowusyny isleýän kişiler kararsız kişilerdir. Bu ýankaýçym ýaly gatyk köp kişi dowulan wagtyna kararsız insanlar bolup dogulýandyr. Näde karar bereriz? Birinji, kararı bermelimi, bermelilmi? Onu bellem ve kararın netijesini gözden geçirin. Kararlarınız bilen näme edip biljekligiňizi we her bir maksadyň size näme derejede wajypdygyny kesgitlem. 3. Karar bermek üçin maglumatlar toplaly. Ýöne şundan belläp geçen köp maglumat toplamak karar bermegimizde bizi gaty ýalňyşdyryp bilýändir. 4. Saýlap bilýän saýlawymyzyň gowy we erwet taraplaryny belläp onu terinde tartaly. 5. Beýleki saýlawlary pozitiv we negativ taraplaryna görä ýyzyny düzüň we gowusyny saýlap alan. 6. Karar berýän wagtyňyz daşda öwrüňizdäki insanlar size negativ täsir etýän bolsa, onu ýeke galýançaňyz bu karar bermek ýa-da düşürün. 7. Karar berýän wagtymyz garşymyza çykjak kynçylyklar we töwekkelçilikleri hasaba goşaly. Aslında şunu hem bilmeňiz isleýän karar bermekde gaty ulanjak usul kendir. Bilişimiz ýaly karar bermekde gowy karar, çalt karar we kyn kararlar bardyr. Bu videonyň temasy hakynda gözlegedýäk hem garşyma şeýle bir söz çykdy we bu sözü size okap bermek isleýär. Başgalaryna berýän maslahatlarymyzyň iki uly peýdasy bardyr.
karardaki en esasy faktorlary ilkinciler hatarına getirmek, gysga wagtky duýgulary bastyrmak. Bu sebäpden bir kararsızlygy yeňmemiz üçin ýeke soraw bar. En ýakyn dostum bu ýagdaýda bolsady, oňa näme etmeligi hakynda näme aýdardym? Käwat içki duýgularymyz bize bu kararlar berdirip biler. Ýöne içki duýgularymyza ynanyp bir karar bersek, bu karary näme üçin berdik biz diýen bir soraga jogap tap bilmez. Bu sebäpden serasaplyja bolup, içki duýgularymyza karar berdirýän wagtyk şol wagtky duýgularymyza ünsärmemiz gerekdir. Näme üçin? Meselen, söýlemizden aýrylyk diýeli. Aýrylanmazdan soňra oňa gahar edip, oňa bolan depressiýamyzy, oňa bolan gaharmyzy aýyrmak üçin öňümüze gelen kişi bilen gepleşmek bizi gatty ýalňyş ýollardyr. Bu gepiň eskasy aç wagtyň markete ýerip, gözüňe ýaraýan hemmeden almak ýalak bir zat meňdiýär. Kyn kararlary bermek üçin maglumat toplayan wagtyk maglumat ummanyň içinde adaşanmyzda, onda ol ýerdäki zatlary görmezden gelip, kiçik hem bolsa hakyky zatlara ünsärmemiz gerekdir. Aman goý sanay görmezden gelmegi mümkinmi diýen soraw dorapdylar, elbetde mümkin. Iki gözümüz burnumuzy görýän däldir. Aslynda iki gözümüz burnumuzy görýär, ýöne beýnimiz ony şul ýerden pozonlygy sebäpli görüp bilmeýär. Bu ýerdäki diýmek isleýän zadym şunymy az hem bolsa dolandyrmak öwreneli. Kyn karar berilýän wagtda bu kararyň ýankaýçymýaly tedere goýmak, peýdaly we peýdasy taraplaryny ýazmak, karar ağacını dikip her kararın netijesini ve şol yol açacak täsirlerini ýazmakdyr. Bu pursatda ejizce saýlawlary ortadan aýyryn we saýhallan, ýagny haýsy saýlawyň erwetligini saýlap olary ortadan aýyryp, karary bütün bir ýagdaýda ele alali. Meselen bir maksadyňyz hakynda kyn karar berýän wagtyňyz, bu beren maksadyňyzyň üstüne oturup pikir edin. Men muny pul üçin edýänmi ýa-da söýýärligim üçin edýänmi? Meniň hem iň köp ulanýan usulum bu dünýäde galyjy däl, geçijiligimizi bilmek. Ýani bu durmuşyň gysgalygyny ýatlamak, maksatlarymyzy tanamamyza kömek edýär. Tapawutly saýlawlary gözüňde canlandyrmak. Biziň netije näme derejede üns berýänligimizi we oňa ýeteniňizde näme duýgulary başdan geçirjekligimizi bilmegimize kömek eder. Muny gözüňizde näçe köp canlandyrsak, şonça da bize gatgy peýdasy bardyr. Näme ýitirjegimizi däl, näme gazanjagymyzy ünsürip risk alali. Bu bize näme ýitirýänligimiz hakynda alada etmek ýaly meselelerde kömek edýär. Köplenç bir karar bermek gysgaly däl bolsa, onda uzaklaşyp ara wagt salmak gowdatdyr. Bu karara bir adım ýa çekilip ol ýerden seretmek, ol karary aňsatlaşdyryp bilýär. Ýanky aýdan semama gaýdyp bersek, duýgularymyzyň karar bermegine ruhsat bersekmi, bermesekmi? Onu bolsa özüňiz kommentarda ýazyp bilersiňiz. Bolýady, dogry karar berenligimizi näde bilip bilýäs? Ol karara ýeke grama şüphe duýmadyk. Öňden görüjilikli hereket etmedik. Ol karar beriljek wagt bütün ädimleri dogry atan bolsaňyz, onda bizim dogry karar berenligimiz diýmekdir. Mundan başga da bu karar berýän wagtyň seniň ýanynda bolan ýakynyňdan bu karar hakynda onuň öz pikirini sorap, bu karara bolan ynamyny has hem güýçlendirip bilersiň. Puşmanlyk ýa-da kararsızlykdan gorkmak ýaly üstüňe minýän duýgular bardyr. Bulary özüňden uzak tutmak üçin bolsa, bilýän zatlaryma esaslanyp edip biljek iň dogry saýlaw etdim diýip aýdym. Netijede karar berýän wagtymyz iň gowy karara barmadyny, karara bolan gerekligimizi ölçäli, maksatlarymyzy belläli, maglumat toplaly, saýlawlarymyzy saýlamaly we öz aralarynda belli bir düzgün goýmaly. Karar bermek wagtymyzyň bir parçasy hökmünde özümize ýakyn ýer saýlap alaly. Tewekkelçilikler tapmaly, plan düzmeli we ol karara garşy hereket etmeden ol karary gözden geçirmeli. İş gowy karar bermäge gelende bolsa, ol karara bolan öňden görüjilikli düşünjelerimde täsir etjek meselelerden uzak durmaly. Nädip?
Ýa-ni videomyzyň dowamyny aýtmaýaly bir ýakynyňa maslahat bermek ýaly usuly ulanyp uzaklaşyp bilersiz. İş kyn karar bermäge gelende bolsa, sarsylmaýjak hakykatlara üns bermek, ejiz saýlawlary ortadan aýyrmak, elimizde galan saýlawlary gözüňe getirmek ýaly usullary ulanyp bilersiz. Kararsızlyk, karar bermek insany mahsus bir ýagdaýlar. Emma onu düşünmek we ele almak durmuş ýylymyny artdyrar. Unutmaýyn, ajaýyp kararlar däl, ilerlememize kömek etjek kararlar wajypdyr. Men aman. Indiki videomda görüşýänçek kanalyma agda bolmagy, like goýmagy unutma. Görüşýänçek. Hoş. Sağ olun.